Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar. Bu Ceyhun Production, bu sürpriz hyzmaty. Ine biz bugün etramyzyň nazylyş geňeşliginde ýaşaýan Ceyhun Production'ın bu sürpriz hyzmatynyň esaslandyrjysy, meniň mehriban halipam Ceyhun Zanyň mehriban käwetini biziň hormat goýan enemiz Oğul Sapar gelenejemizi özüniň 60 ýaş ýubiley doglan güni gutlamak üçin Ceyhun Production tarapyndan Şeýhizam bilen ýola düşdik. Näme üçin Ceyhun näme? Sebäbi Ceyhun bugün hyzmatda özüniň döwletli maşgalatyna uludan toý tutulýar mehriban käwetiniň doglan güni. Ene bugün Gurbanowaryň ýagny Muratowaryň agdy bir ozagyna Asra agamyzyň Oğul Sapar gelenejemiziň hemme mehriban hostarlary Sapar Murat Türkmenbaşy etrawynyň iň bir naýwasy Göwnüzay hyzmatlar bilen tapawutlanýan güçlü kafeýetine ýygnanşdylar. Häzir hemme mehribanlary Oğul Sapar gelenejemiziň 60 ýaş doglan güni belleýärler. Gaty şahatlyk şowkun bilen bugün Oğul Sapar gelenejemiziň 60 ýaş ýubiley doglan güni. Galy berdede Asra agamyzyň 63 ýaş doglan güni geçip gitdi. Ýöne şu gün ikisini goşup gutlaýar. Bu sürpriz kimin adından? Bu sürpriz Oğul Sapar gelenejemiziň körpe mehriban ogly häzirki wagtda Türkiýe döwletindäki Şah Muhammedjanyň adından. Galy bersede mi perdentleriň adından owadan sowgatlar, owadan gutlaglar bar. Ýöri Şah Muhammediň adından bu sürpriz hyzmaty Oğul Sapar gelenejemidi barıp häzir güçlü kafeýetinde hemme mehribanlaryň şaýatlygyna owadan arzuwlar, owadan gutlaglar, owadan sowgatlar bilen begendirýär. Owadan pursatlarym siz bilen paylaşýas. Köp gürlemeýin, galan zady nesip bolsa güçlü kafeýetine baryp özüňiz gözüňiz bilen görüň. Şeýhizan öwretipmanmy? Can veren cana ata mene, münkerem tağdim yene. 100 yıl koşkun yallan, sen kebemin ömrüne. Cansızların her bir güne, kolam kakam ömrüne. Asır koşkun can allan, yaşatkın 100 yıl yene. Ene mehriban tomoşaçylar, biz güçlü kafeýetiniň girilgesiniň öňünde bir näçe sunugy diýişkärleri ene hoja geldi. Halipamla diýär, bagşy dinläp aýdym saada bökmeseň onu işiňne toýnama gerek diýär. Bir näçe bagşylar ene Ceyhun Production'yň işgärleri we Süleyman Jumaş Popa Pirjanow, Serdarzan we Türkeş ene Cemil Production gelbäri. Ceyhun Zanyň mehriban ogly. Bunu reklam etmesek bolmaz. Häzir şeýgerýäs Oğul Sapar gelenejäni bir näçe sowgatlar bilen begendirýär. Şuraya algymmat pursatlar siz elden bermäň, hökmen tomaşa ediň. Ýöredik onu. Aylan ya adın kula. Elki bilen Oğul Sapar gelenejä Asra agasydy şu gün dawara gatnaşan hemme kärdeşlerimiziň adynyň gutlaýasyny Ceyhun Production'y dünýä inderen enesi. İliň bir toýly günne ýarap ýören perdende dünýä inlerdiňiz. Janyňyz sag bolsun, çagajaklaryňyz siziňe awray getirsin. Ine ýokarky video bilen halka hyzmat edýän Ceyhun Zany ýaly ýokarky ogly östirýän üçin hemme kardeşlerimiziň adyna size hoşallyk bildirýäs. Beýikbalar, ýene bir gede kim meňden haýyş edýän şu fursatda Asra üçin Oğul Sapar gelenejä üçin bir ödümden bilip el sarpalygyna. Ine kimi şeker bir toýly günüňiz şular ýaly siziň ýürege ýakyn, siziň şatynyňyz şatlanyp biljek adamlaryň gurşagyna geçsindi. Ceyhun var, gyzlar var, gelinler var, ýöne Şah Muhammedjan ýok. Türkiýede şeýlemi? Ýöne Şah Muhammediň özi ýogum bolsa, Şah Muhammediň adyndan gowy arzuwlarym var, sowgatlarym var. Onu garşylaýan Ceyhun Production'yň bu sürpriz hyzmaty bugün döwletli ojakda, ýagny Ceyhun Zanyň mehriban ojagyna ýigitler garşylýas. Gelin, bu sürpriz hyzmaty tawarada Oğul Sapar gelenejemiziň şanly günni 60 ýaşyny Şah Muhammedjanyň adyndan gutlajak kärdeşlerimiz bilen aramyzda. El çarpyp garşylaýan Sekat Gurbanow. Ine ýürite şu gün şanly gün üçin Russiýadan geldi diýsem ýalňyş bolýar, bizde ol gaýtdy. Popa Pirjanow var, Dädebay var, Süleyman Jumaş var. Bu beýle kemme Ceyhun Production'yň, Ceyhun Zanyň sagellerine şiýerde. Serdardan başgaty şeýle. Serdar gelsene, Serdar dew. Alındı, Şah Muhammedjanyň adyndan ilki bilen gowardylar başda. Sekat Gurbanow.
Halipa köp sağ ol. Maňa da atgoýmadyn. Janyny sağ bolsun. Halipa da sorady, men hem soraýynna. Sapaktan soň gowaşaýyn. Bir sapak salalyň mehribanlar. Dogry aýtdy. Men Russiýadan gelenime en tek bir gün boldy. Jeyhunjan aýtdy, ejemiň doglan güni wady idi, hökman bararyn idim. Hökman bararyn idim. Netibe ekenna. Owa, janyňyz sağ bolsun. O sapar gelneje. Asraga. Allah azan döwletli maşgalaňyzda toýlar käm bolsun, şular ýaly toýlar dowamly bolsun. Bugun 60 ýaşyňyz asraga 60 ýaşyna botogasyna bir gün boldy da geçende doglaňyny ýakyny geçdi. İkiňizem gutlaýar. Doglaňyňyz üçin näl? Näme üçin gutlaýar? Şular ýaly perdentleriňiziň bardygy üçin. Doglaňyň her ýylda gelýär. Bular ýaly perdentler hemmekşe her wagt berilenok. Näme üçin? Sanap geçeýin. Jeyhun Production birinji başlagaň şundan. Etrawa welaýata iş berip durýar. Jeyhun Production taga çepe ot goýup iş beripdi. Bir näçe sunugy işgärlerini çykardy, olaryň özleri bilýändir. Özü kameraň öňünde gürlemese de şulaglanyň kellesi, ýüregi ak, diňe bir näçe maslahatlardan men eden Jeyhun Production edenem, Jeyhun Production. Bir näçe bagyşlary bagş edenem Jeyhun Production. Jeyhun Production edenem kim? Hökmen siz asraga ikiňiz. Diňe Jeyhun Production näl? Şam Muhammed Sanem biziň mehriban dostumyz. Oňam bilimi gaty ýokary ine ýurdumyza, welaýatymyza saýlanyp häzir Türkiýe Respublikasyna gitdi. Öz biliminiň arkasy bilen saýlanyp şo ýany iş saparyna gitdi. Bugun 60 ýaşyny geli we gutlap bilmedi, iş sapar ara aýralyk düşdi. Onda da ýöne onuň ýüregi siz bilen. Men özümden göwnüm geçdi. Men şahirde ekenim. Näme üçin häzir okap berjek? Şam Muhammed San bir topar zat ýazdyr, häzir okap beren. Birinji sowgatdan owsuraýyn. Şonu okap men özümden göwnüm geçdi halis. Men şahirim diýikdirim nälekem diýdim. Häzir özüňiz şaýat bolarsyňyz. Onu birinji men häzir sowgatlar gowsuraýyn, köp gürlemeýin, galany soň aýdar. İlki bilen Şam Muhammediň adyndan sensoryny el telefony, hani? Ine Cemiljan getirýär. Açyk görelmi, hani? Cemil görkez içine. Şam Muhammediň adyndan telefony görkez, zaryatçykda tökmänler. Bolýan aç oturma. Köp wagt gider. Şam Muhammediň gutlugyna da ýarym sagat gidýär. Indi $300, 300 Amerikan dollary. Şu dolar ne Türkiýeden maňa geldi, menden saňa barýança bir görüp duran ýok. Munun aňyrda näçe derýaty, munun aňyrda näçe sany azap ýatandyr belki kim bilýär. O diňe Şam Muhammede biram beýik bir wara aýan. Şonu size rowa gördi. Ma ýaşyňyz ýem bolsun, Allah janyňyz sag bolsun. Sowgat almak miýetler etsin. Indi perdentleriň hemmesiniň adyndan getir. Ene ýaňy muňa Serdar aýtdy, Svarka daxlen açky diýdi. O däl ýöne be. Massajistine dek oturyan arkaň oýaňmy kellen oýaň masaj etip berýär. Cemil gel kellen oklap berdi oturmaýaňda. Şam Muhammedem köp bilýär. Göne. Indi Jeyhunyň adyndan, perdentleriň adyndan süýjülük torty. Ýöri 60 ýaş ýubiley doglagyny Süleyman Jumaşew getirýär. Indi şulam yine şu perdentleriň adyndan esasanam Jeyhunjanyň adyndan Wopa Pirjanow meşhur aýdymsyz getir. Ene şu kimden sorasaň baryp soraga biziň welaýatymyzdan tapylýan zat dälşi. Ene bahatyna aýtjak däl. Siz näçe manada bolsa degýäňiz. Asalan şunu oglala gel, açyp görkezeli. Gatydaşdan getirilen ýürýete siziň doglan günüňizde. Häzir näme diýenem görýäs. Häzir size minnetdarlygyňyzy bildirersiňiz. Siziň hem şu wagt ýüregiňiz doglyp durandyr. Aýtdylar Allahdan hemmemize şu ýaly gowgurlary miýetler etsin. Asraga o sapar gelneje. Maňlaýymda tiýilýär sizi. Biziň hem şu ýaly perdentlerimiz bolsun. Biz hem ene tamamda şu ýaly perdent bolaýly. Wo ene ýadgarlyk portret. Qymmat bahaly. Uzak menziller söküp gelen Edil Aýyz babaň gelişi ýaly. Ene aýlap özlerine de görkel, özlerine görkel. Aha. Tuwalama gözlegmesen. Hay berekallah. Ene agdy birlik diýip şoň aýdylýar. Hindi söýgü diýip şoň aýdylýar. Näçe Ene Kötawlaň. Ene Wopa Pirjanow we Süleyman Jumaşew fa olar ýaňdaşlarda gutlady. Ediz Begeli Ferito dawran hyzmatyna döwran Ismail Fabi Halipamyz
Halipow Payaqup'un adından gutlaýar sizi. Toglaňyň gutly bolsun. Bularam hyzmatda şuň hemmämiz Jeyhunjan üçin aýagy üstünde durýar. Ne ýa-ni bir taryplap geçdimi? Şah Muhammed diýdim, bir topar söz ýazdyr diýdim. Şonu okap bereýin size. Gutlugda ýaltan many ýazdyr 4 mi 5 dakypa eken. Okap bolýan samam ganymat wagt gider. Men söýleding näle şunu. Mehriban ejemzan we gahrman dademzan. Bugün biziň maşgalamyz üçin iň mukaddes, iň şatlykly we iň dawaraly günleriň biri. Bizi dünýä getirip mehr muhabbet bilen gurşap, giýje günni diýmän zähmet çekip bizi şu derejelere ýetireniňiz üçin size bolan minnetdarlygymyzy söz bilen aňlatmak ören kyn elbetde. Siziň beren terbiýäňiz, goldawyňyz, maşgalamyz üçin bitiren hyzmatlaryňyz biziň durmuşymyzyň iň uly baýlygydyr. Siz biziň durmuş ýolumyzy ışyklandyrýan öçmejek şamsyragymyzdyr. Ejemzan, owudan gözleriň nury bolan 60 ýaşyň gutly bolsun. Sen biziň kalbymyzyň rahatlygy, öýümüziň bereketi we ýylylygy. Senin şol mähirli gujogyň bolmasa, biz bugünkü üstünliklerimize ýetip bilmezdik. Bizi her bir kynçylykdan gorap, mähriň bilen gurşanyň üçin saňa başa gýäris. Koy 60 ýaşlyk şanly ýubileýiň saňa dünýädäki iň arasda şahatlykları, ruhy belentligi we jan saglygyny getirsin. Amin inşallah. Tädemzan, mukaddes Peýgamber ýaşyň 60 ýaşyň gutly bolsun. Belent dağymyz, sen biziň arkamyzda duran sarsmaz galamysyňyz. Durmuşdaky iň uly we göreldämiz. We güýç kuwatymysyňyz. 63 ýaş mukaddes ýaş. Uly paýhasyň we mertebäniň belentligidir. Bizi dogry ýola gönükdirip, mert we halal etip ýetişdireniň üçin size tükönüksiz minnetdardyr Tädemzan. Amin. Siziň öýüňizde baş egip iň asly arzularymyzy ýollaýarys. Hemme perdentleriň adyndan. Allah Taala size gujok jan saglygyny, agdy birligi, uzak ömrü nesip etsin. Goý siziň jüwütliňiz hemişe biziň başymyza täs bolup, bizi öz mähriňiz bilen gorap saklasyn. Amin. Göz guwanjyňyz bolalyň. Siziň çekilen zähmetiňiziň beren terbiýäňiziň miwesi bolup, size diňe buýsan we şatlyk getirmek biziň iň uly borjumyzdyr. Biz sizi dünýälerçe gowy görýäs. Ýüzüňizden gülki, kalbyňyzdan parahatlyk hiç wagt eksilmesin. Toglaň günleriňiz gutly bolsun mehribanlarym. Aýdylan arzular hasyl bolsun. Şabak salaýalyň. Ine men ýa taryp eden sözlerim gaty gymmatly sözlerdir. Men aýdaýyn, meňem kelläme gelen akşular ýal sözler. Janyňyz sag bolsun. Ine men hazır ýörýte Jeyhunjanyň adyndan galy berse-de ýene hemme perdentleriň adyndan ben düzen goşgym, ýörýte size maşgalaňyzda perdentleriň adyndan gutly hökmüni şonam ýerine ýetirip beräýin. Bize bagşaýladyň tämiz mährini, beýik Allah ýalkar ene ählini, jemlenişip diýär perdentleriň ählisi Toglaň günüň gutly bolsun Ejemzan. Görseňem durmuşyň agyr asyny, çıtmadyň hiç gaçan bize gaşyňy. Gutly ýaşym bolup 60 ýaşyňy Toglaň günüň gutly bolsun Ejemzan. 4 perdendi ulaltyň, janyňdan söýüp, söýmek farzymyzdyr, söýmesek aýyp. Ogul safar gelje diýen awraýyň beýik Toglaň günüň gutly bolsun Ejemzan. 4 perdende mähir jemdir özüňde, 2 agtyga söýgüň dowam ýyzyňda. Buýsan sülen diýär gülwagt gyýdyňda Toglaň günüň gutly bolsun Ejemzan. Bize üstünlügi berdiň höwesläp, süýji arzulary ýürekde besläp, nur wagt gyýdyň saňa uzak ýaş isläp, Toglaň günüň gutly bolsun Ejemzan. Dogaň bilen hiç bir zatdan baslykman, körpäm diýip gözüň dolar hoşlukdan, Şah Muhammed diýär aradaşlykdan Toglaň günüň gutly bolsun Ejemzan. Söýgüniň beýigi eneň ışkydyr. Sözleri ömrümiň göwün köşküdür. Ogluň Jeyhunjanyň sowgat goşkudyr. Toglaň günüň gutly bolsun Ejemzan. Janyň sag bolsun, ol sapar gelneje. Biziň hem hormat goýan enemiz, mehriban käbämiz. Gelin gyýzlary hemme mehriban maşgalagdalary. Mahum gelneje mehriban gelni, giýewsi Gyljaga, Jemiljan. Gel hemme maşgalagdalary şu ýerde jemlen şaýry. Gelin mehribanlar. Owadan purtatlarda jem bolalyň. Häzirim şu täze toýdan ýaly otdu da ýaňy Jemiljan aýdy, gutly diýsem ýaşlar bagtly bolsun. Ýa, tuwalaňa çaga da. Bagtly boluň Allahjan, goşa garraň, entege garramasyňyz, garramaňam şular ýaly perdentleriň başynda mydamy baş boluň. Asraga gutlap beräň onu. Ondan soňra hem perdentleriň gutlar. Başdyna. Anha şuunda na mehriban yoldaşım ne şunu koyudanmızda 36 ýyldan uğrak boldy, Hudaýa şükür. Biz can sağ olsun.
Gelecekde görjek hemme gowluk bolsun. Yüzünden hiç wagt şatlyk gitmeli Hudaýdan. Şu çağlarynyň bagtyny gowunyp, tagtyny gowunyp ýaşamak nesip etsin. Ne şu neme işlerin hemmesini, na oğullar ýörler kurap durlar. Olaryň jan sag bolsun. O işleri hemişe üstünlükli bolsun. O Hudaýdan şulary bela beterden, gözden, dilden hemmesinden aman etsin. Hemmesiniň jan sag bolgaý Hudaýdan. Al gutlu bolsun. Aha, şöyle bir de hormatlap, hilak gelen ehli, doğun garındaşlar, kardeşler, o hemmeňde sag bolsun aýtýan şeylerden ha şunu şu davarany gurnap beren çağıjyklarym Ceyhunjan, Şah Muhamedjan, janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Allah jan Ceyhunjanyňa özüm tüýüp saýlap, eýelen käri, şu kärinden namyndan meter awray arty bertin oglum, awraýyň artyn. Şeýle düştaýda na gatnaşyp oturan kardeşler bar, suratkeşler, videoçylar, bağışlar, umuman aýdanda medeniýet götünüge diýişgärleri, ähliňiziň janyňyz sag, wagtyňyz hoş. Allah jan sizi beladan beterden, gözden dilden saklasın, işiňiz urawaç bolsun, başyňyz dik bolsun, ruhuňyz belent bolsun. Sağ olun. Şah Muhamedjanım. Keplettim. Her şeyle mi? Şah Muhamedjan, sağ ol oğlum, sağ ol koy veren, soğuğuna, sağ ol vayır, tağamanca gel oğlum, tağamanca bağırma da gel oğlum. Öyle. Yaxşı oğlum, sağ ol, minnettar. Indi şeyle de, menem bir yürek coşkunumun ha, 4 tane perdendim, 2 tane ağıtığım mal Hudaýa şükür. Ana biriňiz bagtymyň bagyt gülüsüm. Biriňiz gözümüň nury diýdesi. Ceyhun oglum, yüregimiň joşguny Muhammediň Allah beren diregi diýip şulara elmidama dilek edip, alkyş aýdyp, duga edip oturýan. Janlar sag başlar dik bolsun. Şularyň bagtyna, tagtyna gowunmak bilen ýetip etsin. Näde bel sartmazaga bu sözleri. Ene yüreginden çykan owadan sözleri. Özlerine bir bel sartdylar. Köp sag bolun. Siziň hem perdentleriňiziň hem ýaşulyň bolsun, hemmesiniň ýubileý toýlaryna oturmak meýetler etsin. Siz hem şolary alyp baş bolun. Hemmemiz gowur ýatdy maşgalaňyzy. Ceyhunjanam minnetdarlygym, meňe hem minnetdarlygym soňsuz. Tebe men eden şunu ot esas kömek gören Ceyhunjanam. Janyňyz sag bolsun, şu ýerde bir zat ederler. Öwel kamerany Ceyhunjana ber. Al, Şeyh şonal. Şu günne Ceyhunjan öz kärini bir etsinler. Maşgalaň bir video sürsen, kamera sür. Hemmetini bir al. Bir sabak salalyň. Ene Ceyhunjan eden zatçy. Bolly, janyň sag bolsun. Ene tüýjülük torty bar, ýörýti. Galy bertede davaran hyzmatyna hoş awazly, meşhur aýdym şeýmez, Ediz Begelif eje barada aýdym ýerine ýetirýär. Hani gelin ona tüýjülük tortunyň başyny ýşöle Ediz Begelif owadan aýdym bilen dowam eder. Başyň bir zat haýyş etsek, aýdym aýdaý eje hakda. Dinlät sesiň oýa watjak, aýdym aýdaý eje hakda. Haýyşymy alarsyňmy, ejem ýada salarsyňmy, bir agladyp bilersiňmi, aýdym aýdaý eje hakda. Märekede garşy bolmaz, eje aýdymsyz bagşy bolmaz. Bu 3 harpa garşy bolmaz, aýdym aýdaý eje hakda. Fazyň özi dörap durar, belki maýyp ýörap durar, yetim bolsa aglap durar, aýdym aýdaý eje hakda. Dogonlarymy jem edersiň, uly kişi deň edersiň, halkda öçmez yer edersiň, Edijan, aýdym aýdaý käwem hakda. Gopa Yakup, Ediz Begelif, janly sesle owadan aýdym bilen dowam eder. Köp sag bolun. Maňyňa bargasyn, sen aramay ejejan. Dünya dursun durasır, yok aramay ejejan. Maňyňda bargasyn, sen aramay ejejan. Dünya dursun durasır, yok aramay ejejan. Bizhir dağlaň garany, bizhir bağlaň garany. Arasap bir garany, sen aramay ejejan. Ejejan, ejejan, sen aramay ejejan. Ejejan, jan kala, yok aramay
ezezan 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 sen aramay ezezan ezezan can kalam yok aramay ezezan Pirventlerine pinasin minnetinne inasin yok karamay ezezan dillerimin tinasin pirventlerine pinasin minnetinne inasin yok karamay ezezan bir dağın varran bir bağın varran arızıp bir karani sen aramay ezezan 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 sen aramay ezezan ezezan can kadar yok aramay ezezan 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 sen aramay ezezan ezezan can kadar yok aramay ezezan Karşılasın kocada Karşılasın kocaman Olup bir de mehriban Sen aramay ezezan Karşılasın kocada Karşılasın kocaman Olup bir de mehriban Sen aramay ezezan Bir dağın karar bir bağın karran karızıp bir karrani sen karramay ezezan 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 sen karramay ezezan ezezan şarkılar yok karramay ezezan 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 sen karramay ezezan ezezan can kadar yok aramay ezezan sen aramay ezezan yok aramay ezezan İlli idil şu oğudan fırsatlı, hormatlı ihvallar da varamız bir yine de acayip arzular bilen devam edeceğiz. Ceyhuncanın kardeş dostlarını çağırıyaz. Ulu hormatlı'nın gelin. Hemme dostları kakışlarını çağırıyaz. Men kardeşte elde arzu etmeyecek olma. Hemme yiğitler gelin ulu hormatlı'nın da varam mikrofonunu görmek isteyiz. Kardeşler, dostlar gelin. Yiğitler hemmeye de karışıyaz. Gelin. Serdarcan gelin. İyişip toy kutlu alayım. Arzu aydalayın. Ondan sonra İyişip, coşup, tant ederiz. Ceyhun şu meyreke var ha, Ceyhun, yaman kovgunu oldu tane, toyteden kutarayıp safaray başlanmatı, yiğitlerle bunu hidret deyince alırız, bir şaatlanırız. Çoğunçuyla, Süleyman Cumaş başlaya arzuları, Vefa Fircanov gel. Birinci gol piyanımı yine sana ettim değil mi? Başına. Ceyhun'a toylarım olsun, kapıyına toyduk gelelim. Geleceğim yaşlıyım olsun, göreceğim oğul olsun. Ceyhun'a geleceğim yaşlıyım olsun, budak yaşadım, toyduk gelelim sağ ol. Ceyhun'a halife, mamasın yaşlıyım olsun, budak yaşadım. Allah canı yüdüğüm yaşında da şeyde oturum.
Az yaşda qalın olun, canı sağ başladık bolsun. Ceyhun Alipa, dädäňdiň ejende ýaşy diýmedin. Gör olyň asmäryn, janyňa sag bol. Indi kardeş yiğitler diýip aýtdy döwranyp, aýjakan öýkelejek bolýar başda. Halipe ejengiň dädäňiň ýaşadym bolsun, görje gowy bolsun. Gelse ýaşyň diýim bolsun. Gelse ýaşy diýim bolsun. Ceyhun ağa, mamasyň ýaşy diýim bolsun Allahan. Ojogyny diňe toýy bolsun. Tamam. Köp sağ olun. Gelje ýaşyň diýim bolsun. Allahan döwletiniň başgalaryna toý diýip geleli. Döwran İsmail Pegesiriyat, owadan ardular bilen. Diktir hökmüne däde gutlamak üçin. Şerde merdan amma. Şoň adynany mutlaýan ana. Şeýhiň adyny şeýh gürlejekmi? Halipe ýaşy diýim bolsun, mugallim ýaşy diýim bolsun. Uzak gaşa. Yeni bir ýola Ceyhun kemme kardeşleriň adyny, dostlaryň adyny gutlaýas. Oňa tabar gelince aşra toýlarymyzda dowam kän bolsun. Yeni bir 60 ýyldan size 120 ýaşasaňyz, bizem şu gün kardeşler bolyp gutlamana gelsek, ana dowamly bolsun sowgatlar. Hawa. Illemnäme kemme ýykmalar bolup Süleyman sen berdiňmi? Gutlaýan doglaňyňyz. Ille kemme ýigitler bolup ilkäwer surat çöşeli soňam tanslar başlap bereli. Ceyhun'un kardeşleri ýaly bolup tans etseň näme diýip ýykmalar. Höwet etip tansa çykdylar, bize goşuldylar. Hadi 3 surat çöşýäs. Aşra gelin, surat çöşeli. Gel şeýde. Ezil degeler. Sağ. Bağımdan gel gül bereyin, eğer delala misletin. Bağımdan gel gül bereyin, eğer delala misletin. Kara gözlerim göreyim, eğer delala misletin. Kara gözlerim göreyim, eğer delala misletin. Tintin geçmedim halim men, eğer delala misletin. Tintin geçmedim halim men, eğer delala misletin. Sala, sala, soykırıttım, soykırıttım. Vay, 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 vay. Sen benim terbiyelerimde, alem aktılarım men. Sen benim terbiyelerimde, alem aktılarım men. Sensiz geçmedim halim men, eğer delala misletin. Sensiz geçmedim halim men, eğer delala misletin. Eğer delala misletin, ya delala misletin. Doğru bakar gözlüm canımı yalar, tadı dişinir hayrana koyun. Sözümüzüm canım, armanım kalar, yüreğimi viran edin aynalıyım. Doğru bakar gözlüm canımı yalar, tadı dişinir hayrana koyun. Sözümüzüm canım, armanım kalar, yüreğimi viran edin aynalıyım. Aynalıyım, aynalıyım. Tertiyim aynalıyım, tertiyim aynalıyım. Seni sevdim, ben sevdim.
toylar olsun, toylar Koca dağlar başına bir sürü kuzi Gözlerine yazar Ermeni gözü Ceyhun canımın Koca dağlar başına bir sürü kuzi Gözlerine yazar Ermeni gözü Türkmeni gözü Yar yar binde gülüm doluşa Susma gülüm bakar biri yoluşa Yar yar binde gülüm doluşa İsmail bakar biri yoluşa Alacağım ayıcık yolda durayım Yar giden yollarına kül salay Hey güzel şey ben sana hayran Unutma beni sevirem seni Lan tamam Ceyhun'a toylar uçtu olsun ha Mamasın yazılayım mı? Can